İkinci Dünya Soguşy wagtynda Amerika howa häkimetini saklamakda kösenýärdi, uly ýetkiler berýärdi. Oşo ýerden çoglar ýygyna gelmeýär we gymmat bahaly çoglary şol wagtyň özünde gerekli pilotlar ýitirilýärdi. Bu meseleni çözmek üçin Manhattan'da alymlar uly işe başlaýarlar. Fizika, kimya diýäkä geň bir ortağa çykýar. Abraham Volt, Wenger statistik we matematik. Oşu çoglar we statistikan näme baglanyşy bar diýip pikir etmeň. Alymlar uçurlaryň käbir böleklerini metal ile güýçlendirmek isleýärler we uçurlaryň gatar bolmadygyny hem islermeli bolýarlar. Şonuň üçin başdan ölen uçurlaryň esasen niýelerine deper ýetendigine, esasen niýelerek okdegenine seredýärler. Uçurlara seredenlerinde oklaryň imkan uçurun arka bölegine we ýanyk çüýlýän ýerine atylandygyny görýärler. Motoryň durýan bölegine bolsa ýekide de ok atylmanlar. Umuman alymlar esas ok atylan ýerleri güýçlendirmeli diýen karara gelýärler. Ine edil şu ýerde Abraham Volt we onuň topary ýok, uly bir ýalňyşlyk görýäňiz diýärler. Ýygyna gelýän çoglaryň niýerlerini okdegenleriň bize peýdasy ýok. Sizin görýän çoglaryňyz ýygyna gaýdyp gelen çoglar. Ýen oklary olaryň ýere gaçmagyna sebäp bolmanlar. Ýere gaçanlara seredip bilme mümkinçiligiňiz bolsa-da, olaryň ula ihtimallik bilen motor böleginden okdegendigini görerdiňiz. Şu sebäpli siz hökman olaryň iň az deper ýeten ýerlerini güýçlendirmeliňiz diýärler. Olar şeýlekeme diýärler. Ýygyna näme bolýar bilýäňizmi? Ýygyna gaýdyp gelen çoglaryň sany köpelip başlaýar we Amerika bolsa howa häkimetini eline alyp başlaýar. We bu garaýşy bilen Volt literatura diýeri alanlara köp serip, şowsuzlygy uçuranlaryň näme sebäp bilen uçurandyklaryny üns berilmeýän, umuman statistika bilmedikden ortağa çykýan logik ýalňyşlygy diýip bilinýän survivorship bias, ýagny diýeri alan üns bermek ýalňyşlygy adandyrýar. Statistikada adam janyny halat ederim diýen ba bolsa şu hekaýany aýdyp bilersiňiz. Elbetde hemme wagt halat edip bilmez. Ýöne statistika umuman sanlary nähil seretmelidigimizi we nähil okumalydygymizy öwrenen ýagdaýymyzda durmuşymyz düýbüden ütkap biler. Matematik pikirlenmek, sanlary statistikalar dogry okumak, size käbir statistika bilen berilen argumentlary nädip şüphe bilen seretmelidigini, az gorky bilen ýaşamagy, medianyň käbir ýalan habarlaryndan uzakda bolmagy öwredýär. Nädipmi? Hani gelin bile serediliň. Sanlar dogry okumak diýenmizde ýatdan 3-ün ýa-da 5-ün kubyny çykarmaly ýa-da ýatdan uly bir sanyň köküni hesaplamaly diýemzok. Meselem, ýaşaýan ýurduňyzyň daşarky borçy $100 milliard bolanda munyň näme many aňlatýandygyny bilip bilmek. Sebäbi sanlar näçe oldukça manysyny ýitirip başlaýar we üntimiz bölünip bilýär. Duýgularymyzy eňilip bilýäris. Meselem 1 milyon, 1 milliard ýa-da 1 trillion arasyndaky tapawut pikiredenimizden hem uly bolup bilýär. Käbir misallar ulaydyň. Meselem bizim bedenimizde 100 trilyon bakteriya var. Kendälmi? Tutuş dünýäde şu wagt jemi 10 kintillion töwereği mörmejek var. 10 kintillion. Hesaplamalara görä şu wagt älemde 308 trillion ýyldyz var. Näme diýmek bu? Ýöne meselem şu taýda 100 100.000 we 1 milyonyň deňeşdirmesini görýärsiňiz. 1 milyon şeýle görünýän bolsa, 1 milliardy 1 trillion pikir edip görün. Ýa-da şeýle pikir edip görün. 1 milyon sekund näçerek wagt siziň üçin? Ortaça 10 gün töwerek. Onda 1 milyard sekund näçerek bolup biler? Bir adam 1 milyard sekund ýaşanyp bilermi? 32 ýaşan bolsa hawa 1 milyard sekund 32 ýyl töwerekdir. 1 trillion sekund näçe bolup biler? Dogruňyzdan bäri 1 trillion sekund ýaşan bolsaňyz şu wagt diýer bolardyňyzmy? Gynansak da ýok. Sebäbi 1 trillion sekund ortaça 32 000 ýyla ýakyn bir wagt. Ýeriň ýüzünde şu wagt 7 milyard 600 milyon adam bar. Biz ören köpçülük we bu tütenlikleri hem düşündirýär. San artdygyça tütenliň diýdiğimiz wakalaryň bolup bilme ihtimallygy hem artýar. Muňa statistikalar uly sanlaryň kanuny diýerler. Meselem 2009-njy ýylda Bolgariýada lotereyada çykan sanlar şulardy: 4, 15, 23, 24, 35, 42. 4 gün soňra ýene bir lotereya boldy we çykan sanlar näme bilýäňizmi? 4, 15, 23, 24, 35, 42. Hawa, meňde sanlar çykdy. Uly gok boldy, üstüne uly iş açyldy. Derňe boldy. Bir galplyk bolandyr öýdülýärdi. Emma ýokdy.
Bir matematik bolsa bu wakany matematik usullar bilen düşündirdi we beýle tötenliklerin bolup durýanlygyny we bütün dünýäde beýle wakalaryň bolup durmalydygyny aýtdy. Munyň ulusanlaryň kanundygyny aýtdy. Ýöne bu bir ähtimallyk bolmagyna garamazdan ören pes bir ähtimallyk. Meselem bir adamyň Amerikadaky mega milyon lotereýasyny gazanma ähtimallygy 302 milyonda bir. Mysal geňrek gelip biler. 302 milyon sekundam 9,5 ýyla deň. Bir adamyň öňümüzdäki 9,5 ýyl içinde haýsy taryhda, haýsy günde, haýsy sagatda, haýsy sekundda asgyrjagyny bilip bilermisiňiz diýmek. Meselem 2025-nji ýyl 23-nji may sagat 17:00 03 millisekundda ýalak. Ine şunyň ýalak pes bir ähtimallyk, emma ähtimallyk. Ine şunyň ýalak sanlara we ähtimallyga dol akyl ýetirdiňizde her ýerden gelýän gorky we aladalardan ýaňa çäresiz galyp bilersiz. Ýene bir mysal serdelin. Amerikada Ebola dönelme ähtimallygyňyz lotereýa utmakdan biraz beýik. 310 milyonna bir. Ülüp biläjek iň seýrek ýollaryň biri Ebola. Geň görünip biler, emma bir terror hüjümünden ölme ähtimallygyňyz mundan hem pes. 2016-njy ýylda geçirilen gözlegleriň netijesinde bir terror hüjümünden aradan çykma ähtimallygyňyz 3 milyar 640 milyonda bir. Diňe Amerikanyň içinde. Arçak ölme ähtimallygyňyz mundan gaty beýik. 6 milyonda bir. Ýa-da baskançakdan ýykylyp ölmek 708 miňde bir. Rak, meselem haýsydyr bir rak keselinden ölme ähtimallygyňyz 538-de bir. Ýa insanlar ähtimallyk dogry kolonda esaty nämeleri bermelidigini anyklap bilersiz we jemgyýete hem dogry ýol görkezip bilersiz. Käbir terror hüjümlerinden ýa-da kän ýaýramada haýsydyr bir keselden ölme ähtimallygyny ýatladyp bu şok salýanlary bermäň. Gatulary risk kullanýarak ýa-da ýürek ýetmezçiliklerine garşy sport bilen meşgullanmany, saglyklykly ýeşmeni öwütlep bilersiz we döwletler hem bu ugda hereket edip biler. Bolýa, ulusanlaryň we kiçik ähtimallyklaryň bizi näme derejede ýalňyşdyryp biljekdiklerini gördük. Indi bu ulusanlar kanuny bilen ähtimallygyň bilelikde nädip bolýandygyny göreliň. Meselem bir zary ýyldan atalyň. 1, 2, 3, 4, 5 we 6 sanlarynyň gelme ähtimallygy deňdir. Netije şunyň ýalak bolar. Ýani bir zary näçe köp atdyňyzça gelen sanlaryň ortalamasy 3,5 bolar we näçe köp dyňdyňyzça ortalama şunça ýakynlaşarsyňyz. Meselem şu grafa serediň. Başdaky dyňylan zararyň ortalamasy ören tolkunly. Emma ulusanlar kanununda aýdylşy ýalak iş näçe köp etildikçe ýa-da näçe köp zardyňdygymyzça ortalama garaşylan netije bolan 3,5 deňlenýär. Näçe köp dyňdygymyzça şonça ortalama bölünýär. Ýa-da bir teňgäli ýyldyna dyňanmyzda sanly tarapynyň küçük edek ýyldyna gelme ähtimallygy bar. Emma 100 gedek, 1000 gedek dyňanmyzdan soň teňgäniň sanly ýa-da sugaty tarapynyň ortalamasy %50 gitdikçe ýakynlaşýar. Ýani bu tarapdan hem ulusanlar kanuny gaty wajyp. Ýani tötenleýin bolan wakalardan kararly, dogry, uzun wagtlyk netijeler alınjakdygyny garantiýa edýär. Meselem bir kazino bir Amerikan döwlet aýlygyndan pul ýitip biler. Emma müňlerçe aýlylap oýnalýan puluň %5,10 ýakynny ýokmany ýagdaýda utar. O da minimumy. Bir kedek utan oýunçy kassa üçin problema däller. Uzun wagtlykda kassa elmi dama utýandyr. Ne şol garaýşy durmuşymyzyň hemme bölüginde ulanyp bilersiz. Elbetde gidip buraya doýnaň diýemzok. Bir kedek edip biraz synaşyp taşlanan işleriň maksatlaryň uğruna bolmagy iýýamdan bolmajak bir pes ähtimallyk diýäris. Siz näçe aýaga aldyňyzça, täzeden synaşdyňyzça üstünlük ähtimallygyňyz hem şonça artýar. Diňe bu da däl. Ýaňa ýetişimiz ýalak statistika gorkularyňyzy ýeňmeňize ýa-da size aýdylýan ýalanlary aňsat anyklamagyňyza hem kömek edip biler. Sanlara dogry serdeningizde, ähtimallyklar dogry hasapladyňyzda özüňize bolan ynam bilen takyk, dogry kararlar alýandygyňyzy hem görersiňiz. Haýsy riskler alyp, haýsy riskler almaly däldiňizi dünýäde bolup geçen wakalara nädip seretmelidiňizi bilersiňiz.